Türkmenistanyň ýörite status bilen Türki Geňeşe goşulmagy maslahatlaşyldy. 28-nji ýylyna Türkmenistanyň hökümet başlygynyň orunbasary Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň baş sekretary Bagdad Amreýew Türkmenistanyň ýörite derejede Türki Geňeşe goşulmagynyň mümkinçiliklerini maslahat etdi. Bu barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi web-saýty habar berýär. 28-29-njy ýylyna Türki Geňeşiniň başlygy Bagdad Amreýew Aşgabatda iş saparyny amala aşyrdy. Saparyň ilkinji güni ol Türkmenistanyň Daşary syýasat başlygy Raşid Meredow bilen duşuşdy. TDH-nyň habaryna görä mehman şeýşembe güni Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan kabul edildi. Berdimuhammedow we Amreýew Türkmenistan bilen türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň arasynda ýoly goýulan netijeli gatnaşyklaryň mundan beýlekde okuluny ösdüriljekdigine onam bildirdiler diýip TDH ýazýar. 28-nji ýylyna Aşgabatyň Daşary syýasat idarasynda geçirilen duşuşyň barşyna taraplar Türkmenistanyň Türki Geňeşi bilen öýdara gatnaşyklarynyň häzirki derejesini ara alyp maslahatlaşypdyrlar. Türkmen tarapy durnukly ösüşiň noktoy nazaryndan ulaw ara gatnaşyk we kommunikasiýa ulgamlarda öýdara hereketleri giňeltmek üçin Türk Geňeşiniň potensiýallaryndan peýdalanmagyň mümkinçiliklerini oňuýyn seredýär diýip resmi habarda aýdylýar. Taraplar Türkmenistanyň ýörite status bilen türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine goşulmagynyň mümkinçiligini maslahat etdiler. Häzirki wagtda Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan, Özbekistan we Türkiýe Türki Geňeşiň dolu agzasydyr. Wengriýa Geňeşiň synçy agzasydyr. Gurama 2009-njy ýylda esaslandyryldy we agza ýurtlaryň döwlet baş tutanlary bu guramanyň türk dilli döwletleriň arasyna ýakyny hyzmatdaşlygy nazarlaýanlygyny taýýarlar. Gazak mediýasy baryp 2018-nji ýylyň sentýabryna Türkmenistanyň Türki Geňeşe goşulmak ähtimalygy barada habar beripdi. Geňeşe agza ýurtlardan Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 2020-nji ýylyň dekabryna we 2021-nji ýylyň martyna ýylyna iki gedek Türkmenistany Geňeşe goşulmaga çagyrdy. Media maglumatlaryna görä Türkmenistan özüniň bitaraplyk statusyna salgylanyp Geňeşe goşulmakdan gaça durýardy. NATO agzasy bolan Türkiýe Türki Geňeşde işçiň orun alýar.